gymmat ýagşydyr. Zöwdegärlik kılıp bazar gezenden, alsaň nesihatym gymmat ýagşydyr. Hatam bolup günne gyzyl berenden, köňülle edilen hümmet ýagşydyr. Bir mert ýagşy muhannesiň ýüzünden, söwüşgüni sanjar ganym gözünden, her kim tapylmasa aýdan sözünden, dine münkür bolan Yezid ýagşydyr. Hayır işin terk edip betiş idlandan, dost bolup dostundan sırın gizländen, Hudany unudup yalan sözländen, lakin lal oturup dymmak ýagşydyr. Qadir eýem cismimizi bar eden, biaqyllar haq işine ar eden, bimahal salıngan bozuk köprüden, cehennem üstünne sırat ýagşydyr. Beş wagty berjay kıl, musulman bolsaň, bilip ahiretiň gamyny iýseň, janyň barlygyna hayır kazansaň, rahat ýatjak ýeriň kümmet ýagşydyr. Söz manysy çykar bir ýagşy jaýdan, bihabarlar aýra düşür Hudaýdan. Beş wagty bilmegen bihabar baýdan, ärsiz pirsiz loli avrat ýagşydyr. Magtym guly gördüň ýagşy ýamany, yalançynyň bolmaz anty imany. Bir ak öýe barsaň, almaz mehmany, her kimiň öz ýyly ymmat ýagşydyr.